Salam, hormatly agzalar. Bizim bu edekki temamız öz durmuşuňyza gözegçilik edin. Biz sizin bilen ägirt uly maglumat akymynyň dünýäsinde ýaşaýarys. Teknologiýaň aşa çalt ýagdaýda ösmegi biziň ünsümüzi bölýär we has möhüm zatlardan daşlaşdyrýar. Biz kim-kimden maglumat zombilerini öwürýäris we berýän maglumatlaryň hemmesini ulanyp sosial ulgamlaryň, web sahypalaryň, teleýaýlymlaryň, YouTube kanallaryň, radio, çap metbuatynyň berýän maglumatyny ulanýar. We diňe bir düş bizi bu akymdan wagtlaryň aýrýar. Meşhur sosiologiýa professory Frank Furedi biziň ýaşaýan wagtymyzy ünsüňi sowaýan adamlaryň döwri diýip atlandyrdy. We bu hakykatdan hem şeýle. Bizim beynimiz hemişe ütgen maglumatlar bilen dolýar. Ýöne biz muny duýup bilmeýäris. Bizim daş döwrümizdekileri berilen bu maglumat sesinde özümizi eşitmek bes edýär. We soňra öz saýlawlarymyza täsir etmeýär. Bu durmuşymyzyň ähli urlaryny degişlidir. Adaty ýagdaý. Göräýmäne sen ähli zadyň gowy ýaly ýaşaýan. Aýalyňyz bar, sizi söýýän çaglaryňyzam bar. Zerurlyklaryňyzy kanagatlandyrmagyna mümkinçilik berýän käriňizem bar. Hatda özüňize şahsy gyzyklanmalaryňyz üçin wagt hem tap bilersiň. Ýöne şonda da sizi bir zat biňçilik edýär. Öz awadançylygyňyzyň ähli daşky alamatlaryna ünsü jemläningizde siziň içiňizdäki aladalar ösüp dowam edýär. Bu aladanyň ýagdaýyny keskitlep bilmezlik kelle agyrsyna, çilimkeşligi, alkogolu, neşe feriştelerini wagtlaýyn düşünmeýän duýgularyňyzy gark etmäge mümkinçilik berýän ähli zatlara sebäp bolýar. Howsala düşmek duýgusy. Elmidama bagt duýgularyny duýmaga çalışan başga bir duýguny hut şol ütgetýär. Haçan we nirede ýalňyşlyk ýüze çykýan bolsa, onuň sebäbi siz hiç wagt özüňiz diňlemediňiz we özüňize bolan ynam duýmadyňyz. Biz köplenç beýleki adamlaryň üstünligini we durmuşyny munduýmazdan şekillendirýär. Kardy bilen gymmat awtolog satyn aldyňyz. Ýöne sizi budjetli awtolog hem islegiňizi kanagatlandyryp biler. Awraýly wezifelerde işläň. Ýöne bu da size go kanagatlanma getirmeýär. Käwat öz çagaňyz bilen geçirjek wagtyňyzdan ýüze urup elitni çağlar bagyna pul gazanjak bolup işleýär. Eýsem bularyň hemmesi sarp edilen wagtyň we ünsüň ajaýyp dartgynlygynyň hasabyna gazanylýar. Emma kanagatlanma duýgusy ýok. Maksatlar paýlaşmagy öwrenmek üçin epesli güýç gerek. Mundan arkaýyn bolun. Bu tagallalar netije berer. Sebäbi siz haçan özüňizi diňläningizde özüňiz üçin dogry karar berersiňiz. Öz işleýän durmuşyňyzy gurarsyňyz. Bu bolsa hökmani suratda stres derejesiniň peselmegine getirer. Özüňe bolan hormatyňy beýgeldir we kanagatlanma getirer. Ýöne şeýle soraw ýüze çykýar. Muny näde etmeli? Daş döwrümizde maglumat akymyndan näde abstrakt edip bilmeli? Özüňizi taslamalarda ýakyndan işleýän zadyňyzy, hakyky islegleriňizi we arzularyňyzdygyny nädip keskitlemeli? Munyň üçin diňe durmuşyňyza, taslamalaryňyza, işiňize beýiklikden özüňe seretip bilmek üçin synaşmak ýeterlikdir. Bizler durmuşy ýokardan seretmek, ol ýokara çykyp sereden ýaly däl diýeriz. Siziň ähli taslamalaryňyzy, meseleňizi, zerurlygyňyzy sana görnüşde hasaba almaga çalyşyň we oňa gapdallaýyn seretmäni başaryň. Görýän zatlaryňyz size ilham berer. Sebäbi durmuşyňyzy täze bir nukdaý nazardan görüp bilersiňiz. Bu biziň bagtymyza we üstünligimize uly täsir edýän durmuşyň möhüm uğurlaryny keskitlemäge kömek eder. David Allen öz işleriňizi nädip tertipleşdirmeli kitabynyň awtory bu usulyň emosional ösüşi başdan geçirmäge mümkinçilik berýänligini ýazýar. Sebäbi siz möhüm bir zada sypdyrmajagyňyzy bilip bir hepde öňünden netijeli meýilleşdirip bilersiňiz. Göz öňüne getirin.
Siz uçura minýäňiz. Asmana çykyp, jaýlaryň, awtolawlaryň, adamlaryň nähil kiçelýänini görýärsiňiz. Öz durmuş meseleňiz we işleriňiziň sanawyny beýiklik bilen seredip, siz taslamalaryňyzyň zerurlyklaryny we maksatlaryny miniaturada hem görüp bilersiňiz. İşiňizde näçe wezipeň bardygyny we olaryň arasynda näçe boş ýeriň bardygyny görüp bilersiňiz. Belli bir borçnamalaryň, eýýän bar bolan binalary we awtolawlary göz öňünde tutup, belli bir sebitde nä derejede laýykdygyny pikirlenip başlap bilersiňiz. Wagtal ýokarda durmak we günnelik durmuşa belli bir aralykdan seretmek gaty möhümdir. Bu uğru wagtynda düzeltmäge ýa-da başga üýtgeşmeler girmäge mümkinçilik berýär. Bu açy näde bolan? Soraň jogaby bolsa, ýöneköý düşünje berjek galgyn nokotlardyr. Biziň wezipemiz has öndürjilikli bolmak mümkinçilik berýän maksatlara gönükdirmekdir. Biz dolanşygy daşyndan seretmegi öwrendik. Inni iň möhümini bellemeli. Chris Bale, men önümçilikli ýylym atly kitabynda biziň durmuşymyza iň köp täsir edýän 7 uğur bar diýdi. Olara 7 galgyn nokot diýip at berdi. Olar şeýle: akyl, beden ýa-da saglyk, duýgy, hünär, maliýa, gatnaşyk we iň soňunda bolsa güýmençe. Biz duýgulary we güýmenjäni birleşdirmek we özüňi düşünmek ýa-da aýdaly hobby sanawy bir neme gowlaşdyrmaga özümize ruhsat berdik. Biz taslamanyň ähli maksatlaryny we borçlaryny ýokarda agzalan bölümleriň arasynda paýlap bilersiz. Bu 7 uğur biziň günnelik wagtymyzy, ünsümizi we energiýamyzy sarp etmegimiz. Siz öz gılgın nokotlaryňyzy isleýişiňizçe at berip bilersiňiz. Ýöne esas durmuşuňyzyň ileri tutulýan uğurlarynyň dolu sanawynyň bolmagydyr. Elbetde, gılgın nokotlaryň sanawyny düzmegiň özü netije bermäge ukyply däl. Ýöne haçan siz her elementi has jikmejik giňeldeningizde siziň sanawyňyz janlanar. Meselem, akyl elementi şolary ölçün alýar. Öwrenmek, okumak, häzirki pursatda ünsüň jemlemek, analitik videolar görmek, ýadymy we ünsü ýöneköýleşdirmäge gönükdirilen maşk. Usulun esasy pikiri gılgın nokotlaryň sanawyny hepde bir gezek gözden geçirmek we olaryň hersini geçen hepden dowamyna sarp edilen wagt seljermek we soňra geljekde näme üns bermeligi barada pikirlenmek. Mümkin size her bir gılgın nokot üçin ähli borçlaryňyzy we jogapkärçiligiňizi bir ýere jemlemek üçin wagt gerek bolup biler. Bir gün, bir hepde, belkem bir ay hem bolup biler. Ýöne muny eden bolsaňyz, durmuşuňyz siziň öňüňizde eliňiziň aýatynda ýaly görünür. Lukmana gitmek belligi gılgın nokodyň saglygy bilen baglanşykly bolup, size uzak wagtlap lukmançylyk barlygyndan geçmänligiňizi we duşuşmagyň wagtynyň gelenligini atlatýar. Aýalym bilen wagt sözi gatnaşyk bölüm. Soňra halas edijiler 4 final filminiň premierasy duýu we güýmenji bölümi size maşgala bilen gezelenç etmegiň we dinç günleriň kinoteatra gitmegiň gowy boljakdygyny atlatýar. Her hepde başga gözden düşüp biljek meseleleri ýygnamak we geljek hepde meýilnama düzmek bilen üstünlük gazanarsyňyz. Geçen hepde näme edeniňiz derňemeli. Şeýlelik bilen innik hepde özüňize uğur görkezmeli. Ine siziň derňeňize we meýilnamalaşdyrmagyňyza kömek etjek sorawlar. Has köp wagty näme sarp etmeli? Men geçen hepde iň köp wagtymy näme sarp etdim? Bu uğurlaryň hersinde meniň haýsy meselelerim bar? Men öz boşlarymy göz öňüne tutýanmy? Men nädip geçen hepde bir zada üstünlük gazandym? Ýa-da üstünlük gazanyp bilmedim. Munyň ýaly pikir etmek hepde 10 sansyny sağlama we gymmatlyklara we maksatlara wepaly bolmaga kömek edýär.
Munun üçin gaty köp wagtam gerek däl. Chris Bale häzirki wagtda durmuşynda bu gyzgyn nokatlaryň haýsysynyň has möhümdigi hakda oýlanmak üçin wagt sarp edýän adamlaryň iň öndürjülükli adamlar diýip belläýär. Şeýle hem gyska möhletde olaryň birine beýleklerden has köp üns bermeli däl. Meselem, başta ula adamlaryň durmuşyny höweslendirmek we beýlik çäreleri gönükdirip bilinjek çeşmeler gazanmak üçin hünärine has köp wagt sarp etmek zerur bolup biler. Mundan başga da gylgyn nokatlaryň sanawyny saklamak ýene bir artykmaçlygy bar. Eger bir bilen hemme zat erwet bolsa, bu tutuş portfeliňizi ýok etmez. Meselem, eger siz birden işiňizi ýitirseňiz, onda gylgyn nokatlaryň galyn güýçli bölegi gatnaşykda, ya maliýada, ya bolmasa duýgu topary siz iş tapýançaňyz kömek eder. Egerde işimiz az bolsa, alad etme. İçimizde haýsymiz ähli ýagdaýlarda öz maksatlarymyza we meýilnamalarymyza laýyklykda hereket etmek dolandyrýar. Ýöne soňunda iň öndürjülükli adamlar özleriniň bakylygy bilen deňleşýärler. Muny etmek üçin olar eýgiderlik hepdeden hepde hereketler we eýgiderli düzedişler giýerler. Hatda wagtal krizisler ýüze çyksa da, oňuňk möhüm zatlar wagt we ünsü talap etse de, hepde herekete deşli düzedişler giýermek uzak möhletde hakyky kymmatlyklaryňa wepaly bolmagy mümkinçilik berer. Şunun bilen videomuz jemleýär. Eger biziň videomuz göwnüňize ýaran bolsa, like goýmagy we şeýle videolaryň has goýulmagyny isleýän bolsaňyz, onu biziň Türkmen Business kanalymyza agza bolmagy we öz dostlaryňyz bilen paýlaşmagy unutmaň. Indiki videolarymyza çenli hoş, sag bolun.